Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurban. Türkmenistanyň Balkan vilayatynyň Etirek, Ozalky Gyzyl Etirek etragynyň ýaşaýjylary Sewitdäki suw joşmalary, ýollary we ilatly ýerler basan sil suwlar derarly 20 martdan bäri ýurdun başga ýerlerinden üzüňölükde diýen ýaly türler diýip Azatlygyň ýerli habarçysy habar berýär. Etirek etrawy Eýran bilen Türkmenistanyň serhedinde ýerleşýär we Eýrandan uzalýan Etirek derýasy iki ýurdun arasyndaky araçak bolup durýar. Adatça suw pes bolýan Etiregiň joşmagyny odaly Eýranda ýagan ýagynlar, ikinji tarapdan Sumbur jülgesinde ýagan ýagyşlar we garlaryň eremegi sebäp boldy diýip ýerli ýaşaýjylar Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdylar. Sil suwlary Etirek şäheriniň täze we köne böleginiň, ýagny Etirek bilen Bayat Hazynyň arasyndaky maşin we piýada gatnawyny kesdi. Mundan başga Etirekden çykyp Esengul tarapy gitmek mümkinçiligi hem juda çäklendi. Esengul bilen Etiregiň arasyndaky 90 kilometrlik ýoluň ortalaryna ýerleşýän köne köpre ziýan ýetdi. Ondan yük maşinler geçip bilen ok. Mundan başga Esenguldan Newitdaga barýan 200 kilometr çemet ýoluň hem bir topar ýer zaýalandy. Ýazdaky mektep gany ýokuluny Gumdagy, Newitdagy, beýleki ýerlere gezmäge ýa iş bilen giden adamlar. Olaryň arasynda muallimler, kesel anyklaýyş merkezine gelen näsaglar hem bar. Ýyllaryny öwrülip bilen oklar diýip ýaşaýjylar aýdýar. Etirek, Gyzyl Etirek etrawyny Serdar ýagny Gyllarbat şäher tarapyndan hem barylýan ýol bar. Bu ýoluň uruny bir näçe köprü bar. Mysal üçin Tersakan bilen ýerde. Summur derýasynyň üstünden geçýän köprü doly ýumrully. Ondan ne maşin ne de piýada geçip bilýär diýip habarçy bilen gurulşan ýaşaýjylar aýtdy. Bu ýagdaý Etirek etrawynyň şeýle-de Esengul etrawynyň bir hepde bäri gabawdy ýurdun beýleki ýerlerinden üzüňölükde galmagyny alyp geldi. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanyň bergezi sebäpli Ortiýet EMS Express poçtasyny kabul etmegini toktatdy. Bu arada Azatlyk radiosynyň Ortiýetiň poçta boýunça baş edarasynda habar berdiler. Poçta Rossiýa edarasynyň resmi jogabynda Türkmenistan bilen diňe Express poçta hyzmatlaryna malaşyrýan EMS poçtasynyň kabul edilmeginiň toktadylandygy, muňa Türkmen tarapynyň bergesiniň sebäp bolandygy habar berildi. Munyň bilen bilelikde hakykatdan Poçta Rossiýa bu meseleni kadalaşdyrmak öňçe finansiýa edenden soň Türkmen tarapynyň EMS kooperatywiniň çägindäki operator ara hasaplaşyklaryndäki bergisi sebäpli Türkmenistanyň iýerilýän EMS Express uğratmalaryň kabul edilmegini toktatdy. Express uğratmalaryň kabul edilişi bergi üzülüşinden soň dikeldiler diýilip Azatlyga berilen resmi jogapda aýdylýar. Poçta Rossiýa edarasynyň medeniýet gullugy beýleki poçta hyzmatlarynyň şol sanda kiçi bukçalaryň hatlaryny we kreditlaryň uğradylmagynyň bütün dünýä poçta bileleşiginiň çäginde adaty ýagdaýda amala aşyrylýandygyny aýtdy. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary Türkmenistanyň poçta bölümleriniň 27 martda Ortiýete berilýän pasilkalary kabul etmegini toktadanlygyny habar berdi. Türkmen Poçta döwlet karhanasynyň baş idarasynda Türkmenistanyň Ortiýada pasilka iýerilmeginiň toktadylanlygyny tasdikladylar. Edaranyň telefon üstünden jogap beren işgäri bu hyzmatyň bir aýlyk toktadylanlygyny habar berdi, emma sebäbini düşündirmedi. Türkmenistanyň Ortiýada poçta hyzmatlarynyň çäklendirilmeginiň sebäpleriniň biriniň mali meselesi bilen bagly bolmagynyň mümkindigini Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky ygtybarly çeşmeleriniň biri hem aýdypdy. Ortiýatyň Türkmenistandan pasilkalary kabul etmek hyzmaty bilen öpçün etmegini bergi sebäpli toktadanlygy barada maglumat bar diýip çeşmämiz 28 martda aýtdy. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä Türkmenistanyň Ortiýada poçta hyzmatlaryna ila darasynda uly talap bar. Soňky 2 ýylyň dowamynda gymmatlygyna garamazdan poçta hyzmatlaryndan Türkmenistanyň Ortiýet Federasiýasyna giden adamlar köp peýdalanýarlar we öz zatlaryny uğradýarlar. Şeýle-de student çağlaryna da diýberýärler diýip habarçymyz aýdýar.
Häzirki wagtda Türkmenistandan ortada poçt arkaly iýerilýän zatlaryň her 20 kilogramynyň bahasy 800 manada durýar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä, soňky günlerde käbir poçta bölümlerinde müşterilere ýygyna berilýän pasilkalaryň poçta hyzmatlary üçin tölegi gaýdyp berilmeýär. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar gündelik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sehra. Aşgabatyň häkimetleri awtologlaryň gara disklerini satýan dukanlary nişan alyp, olurda barlyklary geçirýärler. Gara diskleri satýan söwda nokatlaryny ýapýarlar diýip Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri habar berýär. 29 martda anonim şertde maglumat beren habarçy maşynyň pakreškasyny, ýagny rezin tigirlerini gözläp, mundan bir gün odol paýtagtyň awtolog şaýlaryny satýan dukanlaryna aýlanýar we şonda olaryň käbiriniň ýapylandygyny görýär. Awtologlaryň tigirlerini we disklerini satýan dukanlaryň biri bolan Demir At dukany ýurduň içeri işler ministrliginiň ygtyarlygyndaky ykdysady jenaýatlere garşy göreş gullugy tarapyndan ýapylypdyr. Bu gullugyň işärleri dukana gelip bu ýerde maşinlaryň gara reňkdäki diskläriniň satylýandygyny ýa-da satylmaýandygyny barlapdyrlar. Ilk wada dukan eýeleri olaryň näme üçin gelendigini düşünmändirler. Ýöne gullugyň işärleri dukanda zawodda öndürilen gara reňkdäki diskläriniň satylýandygyny gören soň bu ýerini ýapypdyrlar diýip habarçy aýtdy. Adatlyk radiosuna paýtagtdaky Demir At dukanynyň resmiýetleri bilen habarlaşyp, bu barada kommentari almak başartmady. Şeýlede dukanyň belli bir wagt möhletine çenli ýapylandygyny ýa-da ýapylmandygyny hem häzirlikçe anyklap bolmady. Adatlyň habarçysy şeýle barlyklaryň paýtagtyň awto şaýlary satýan beýleki dukanlarynda hem geçirilýändigini aýdyp, gara diskleri ýygnap ýetişen söwda nokatlarynyň gapylaryna gulp urulmakdan halas bolandygyny belleýär. Paýtagtda awto şaýlary satýan beýleki bir tanymal dukanda aýtmaklaryna görä, olar barlyklaryň geçirilýändigini eşden desine özleriniň gara disklerini tekçelerden aýrypdyrlar. Şol sebäpli dukanlaryň käbirleri açyk, ýöne olaryň tas ählisine diýen ýaly maşinlaryň gara diskleri satylmaýar diýip habarçy aýtdy. Ýatlasak Adatlyk radiosy we Kronika Türkmenistan web saýty Aşgabatly sürüjilere uloglaryna dürli reňkdäki şol sanda ak we gara diskleri oturtmagyň gadagyn edilendigini mundan bir hepde gowrak odal habar beripdi. 21 martda Kronika Türkmenistan neşri özüniň ýurt içindäki habarçylaryna salgylanyp, inni Aşgabatly awtolog eýeleriniň diňe kümüştöw reňkli diskleri ulanyp bilýändigini aýdypdy. Şu günler Adatlyň paýtagtdaky habarçysy bu çäre bilen bagly polisiýanyň ýol gödekçiligi gullugynyň işärleriniň hususy ýetçilikdäki uloglary saklap, olaryň resmi namalaryny barlamak işleriniň hem güýçlenendigini aýdýar. Mundan bir näçe gün öň meniň bilen Taksimi polisiýa işäri saklady, onuň resmi namalaryny barlady we maşynynda gara disk bardyr öýtdim diýip sürüjini goýberdi. Aşgabatly başga bir ýaşaýjy özüniň paýtagtdaky resmi Hyundai Center'dan ulog satyn alandygyny we onuň zawoddan çykanda gara diskli bolandygyny gürrüň berdi. Ýöne muňa garamadan polisiýanyň ýol gödekçiligi gullugynyň işärleri onuň ulogyny jerime duralgasyna alyp gidipdirler diýip habarçy gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä şu günler ilatyň arasynda döwlet resmiýetleriniň ak renk bilen bagly Guinness'in rekordlar kitabyna täzeden girmäge taýýarlanýandygy barada gürrüňler bar. Ýöne muny häzirlikçe degişli resmiýetlere tasdikledip bolmady. Polisiýanyň ýol gödekçiligi gullugynyň işärleriniň käbirleri uloglary diňe ak reňke boýatmagy maslahat berýärler. Sebäbi olar wagtyň geçmegi bilen kümüşsöw ýa-da altynsyw reňkdäki uloglary sürmäge hem gadagynçylygyň girdilmeginiň mümkindigini aýdýarlar diýip habarçy aýtdy. Soňky ýyllarda türkmen häkimetleri ilatyň hususy awtologlar bilen bagly ýygyderli çäklendirmeleri we gadagynçylyklary girdýärler. Fevral aýynyň ortalaryndan başlap Aşgabatyň häkimetleri gara we garamtyl reňkdäki uloglary saklamak çäreleriniň depginini gaýtadan güýçlendirdiler. 20 fevralda Adatlyň paýtagtdaky habarçysy polisiýanyň ýol gödekçiligi gullugynyň işärleriniň garamtyl reňkli ulog eýeleriniň sürüjülük şahadatnamalaryny ellerinden alýandygyny we tä uloglar ak reňke boýadylýança olaryň ýygyna berilmeýändigini habar berdi. Türkmenistanyň resmi mediýasy ilatyň hususy awtologlaryna degişli bu çäklendirmeler we gadagynçylyklar barada dymyp gelýär.
Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň.